Giň yerinde ýaýwananlaryň sport bäsleşikleri ýokary ruhunatlyga beslenýär. Yarışlaryň ýokary goramaçlygy, olara gatnaşan turgunlaryň erjeligi sport bäsleşikleriň çekileşikli bolmagyny üpjüne diýär. Ýurdumyzda giňden bellenýän şanly sene watan goraşlarynyň güni münasibetli yarışlara bagdalga berilmegi enni asylly däwe urly. Bellen şäheri bayramçylyk münasibetli durly ýaşdaky turgunlardan we talip ýaşlardan ibaret bolan toparlaryň arasyna geçirilýän voleybol boýunça ýaraşy işin häsiýetinden tapatlanýar. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilýän ýarışlarda maksady okunulyk aýdyň duýulýar. Yarışlara gatnaşan turgunlaryň ihlasy maksady okunulygy her bir duşuklarda aýdyň görnýär. Yarışlar ugurda kämil turgunlaryň kemalige ýanyny äşkar edýär. Gadakly duşuklar her bir talip turgunyň köpçüliklen beden terbiýe bilen ýygy meşgullanýanlyklaryny sagdandyrmyş ýöreglerine işiň eýerýänliklerini görkezdi. Ýiti duşuklar talipleriň sport babatdaky üstünliklerini ýokardan görkezdi.